Şul aktör tanıyanılmy? Salam TikTok söýjüler. Arada bir oglanjyk Brigada teleseriýaly barada abzor etdi. Ýöne şonu türkmen aktör oýnaýan bolyn aýtmady. Diýmek, ol aktör kimke? Dowam edýär. Hoca Durdy Narliýew. Eger dolu maglumat isleýän bolsaň, onu Google'da aýdyn, ýa bolmasa Alisa Dogany haýyş etseňiz tapyp bilersiňiz. Фархад говорил, что у тебя родился сын. Да. Как ты его назвал? Иваном. Когда умер твой отец? Я его почти не помню. Biziň aktörlerimiz öňem şu wagtdan daşar ýurt kinolaryny ýatda galyjy, ýa bolmasa baş keşfi ýerine ýetirip gelýärler. Uy, ýoksa da 1979-njy ýylda Hindi kinoçylary günnägor meşhur ertekisi bolan Ali Baba we 40 garakçy ertekini kino düşürýärler. Baş keşfi Hindi kino ýyldy Dharmendra ýerine ýetirýän bolsa, oň dosty ikinji baş rol bolsa, Hamidin keşfini kimdir öýdýär? Uzun moýly görmegöý ustad türkmen aktýory Hoca Durdy Narliýew ýerine ýetirýär. Успокойся, Али Баба. По закону каравана он имеет право на выкуп. Ты слышал? Men şu kinony size ýene bir edip görmäge maslahat berýän. Sebäbi köne bolsa da häzirki wagtda da tomaş etdirýän gowy şedewr kinolaryň biri. Hoca Durdy Narliýew barada aýdanda oň biziň ýurdumyzda oýnan keşpleri, kinolary barmak basyp sanardan köp. Egerde men beren maglumatlarym gyzykly bolsa, ýa bolmasa haýsy aktýor gyzyklandyrýan bolsa, onu kommentariyada bellek geçin. Men siziň kommentariýalaryňyza sereder haýsy aktýor barada köprek like gadansa, şonum size hükman abzor ederim. Sağ olun.